Azatlyk radiosynyň mardaky bir çeşmesi geçen hepde vilayatyň etraplarynyň birinde turan un dawasy netijesinde un yetmezçiliginden gahar azyp bildiren owa ýaşaýjylarynyň un dukanyna güç bilen girendiklerini habar berýär. Owa dukanynda un nowatyna duran adamlara häzirlikçe gelin un gutordy, size yetmedi, indi gelse bereriz diýerler we muňa inanmadyk owalalar owa geňeşiniň başlygyny urup dukany kursap girseler, onuň içinde un bar eken diýip çeşme gurrun berdi. Aýdylmagydan görä dukana gelen unyň hemmeti adamlara paýlanyp berilmän, onuň belli bir bölegini alyp galýan ekenler. Çeşme dukançy bilen owa geňeşiniň başlygynyň soň bu alınıp galynan uny çasny, ýagny döwlet bahasyndan gymmat bahadan satýandygyny hem sözüne goşdy. Owa başlygyny gowy edip uran adamlar soňra dukanda gizilenip goýulan undan adam başyna bir halta un alyp gitdiler. Bu 100% hakyky bolan zat diýip Azatlyň mardaky çeşmesi aýtdy. Bu habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň marda iş taparynda bolup vilayatda gullyk edýän esirleriň aşhanasyny, harby gullukçylaryň gyzyn çörek we beýleki azyk önümleri bilen üpçün edilişini görüp gaýtmagynyň ýanyny gabat geldi. Mundan başga çeşmäniň tasdiklamagyna görä, un dawasynyň ulalyp ýaşaýjylaryň döwlet dukanyna kursap gireni gününde başga-da bir waka bolýar. Marda aýallar ýola çykyp maşin ýoluny baglap, awto ulaglaryň gatnawyny kesdiler. Azatlyň çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, ýolu baglamak protestine diňe aýallar gatnaşdy we erkek adamlar onuň golaýynda görünmedi. Şeýle-de çeşme ýol baglanandan soň aýallaryň talaplarynyň ýerine ýetirilendigini, ýagny unyň dogry we dogry paýlanmagynyň ýola goýulandygyny habar berýär. Türkmenistanda un kepek yetmezçiligi we döwlet bahasyndan berilýän esasy azyk we mal ýymy önümleriniň uzyn nowutlaryndaky dawalary geçen ýylyň aýagynda başlandy. Azatlyň yerli çeşmeleri dekabryň başynda ýa bir aý gowrak wagt bäri unyň we arpa bugdoýdan öňýän mal ýymlarynyň gytalýandygyny habar berdiler. Ýurdun iň gür ýylatly Mar welaýatynyň ýaşaýjylary bu gytçylygyň öz ýaşaýan ýerlerinde hat ýiti duýulýandygyny habar berdiler. Ahal welaýatynyň hem käbir etraplarynda, esasan hem Gökdepe etrabynda unyň gytalýandygy habar berildi. Unyň gytylmagy bilen onuň bahasy hem gymmatlady. Şol bir wagtda häkimetleriň ýurtdaky un gytçylygyny, un sewdasyny çäklendirmek girizmek bilen çözmäge çalışýandyklary barada maglumatlar gelip gowuşýar. Mar welaýatynyň ýolutyn etrafynda döwleti degişli dukanlarda her 55 kilogramdan un satylýar. Ýaşaýjylar ýer-ýertirden nowaty durup uny garaşýarlar. Berilýän unyň haýsy sortdygy hem belli däl. Bir zat alyp bilsek razy bolup berenlerini alyp gaýdýarys diýip ýolutyn etrafynyň ýaşaýjysy dekabr aýynyň aýagynda Azatlyk radiosyna aýtdy. Un kepek yetmezçiligi Daşowuz welaýatynda hem ýiti duýulýar. Dekabr aýynda Daşowuz welaýatynyň Gurban Sultany Ejewi Niýazow adyndaky etraplarynyň merkezlerindäki galla dukanlarynyň öňünde döwlet bahasyndan her maşgala 20 kilogramdan satylýan kepegiň nowatynda ýüzläp adamyň nowaty durýandygy, nowatda uruş dawanyň hem turýandygy habar berildi. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyny ýurdun durly künjeklerinde azyk gytçylygy sebäpli ýylada arasynda närazyçylyklaryň barha artýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Un kepek yetmezçiligi şu günleri çelini hem dowam edýär we bitirilýär. Muny fevralyň 2-nji ýarymynda Daşowuzdaky kepek nowatyndan düşürilen videodan hem görse bolýar. Emma muňa garamazdan türkmen häkimetleri ýurtdaky un gytçylygyny boyun almaýar. Ýogsa geçen ýyl hökümet ýurduň buğday planyny doldurup bilmändigini tasdik etdi. Owa hojulugyndaky reformalaryň netijeli bolmandygyny bölükleýin boyun aldy.